Hormatly Atabatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary. Biz size online seyahat gepleşimimiziň nowatdaky fanyny höderleýäris. Gepleşimimiziň şu fanyny Daşoğul welaýatynyň Könürgünç taryhy medeni döwlet gorakxanasynyň çägindäki ýadygarlyklar we taryhy ýerleri ýazgy edip siziň dikkatyňyza ýetirýäris. Bu taryhy ýerler 2005-nji ýylda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasy sanawyna girdildi. Şol ýerde biz Törebe hanyň mawzoleyini, Gutluk Temir'in mirasyna ve Necmettin Kubra'nın ýadygarlyk toplumuna barıp gördük ve bu yerin ajaýyplyklaryny ve gyzykly taryhy maglumatlaryny siziň üçin ýazgy etdik. Hormatly tamaşaçylarymyz, mundan awval biz bu online seyahatçylyk gepleşigimizi Ahal welaýatynyň çägindäki 40 gowagy, Seyit Cemalettin ýadygarlygy, Kowata gowagy we Garagum sahrasyndaky Garagum ýalkymy baradaky video ýazgylarymyzy ýetiripdik. Mehriban tamaşaçylarymyz, size Daşoğul welaýatyndaky taryhy ýadygarlyklar boýunça video ýazgylarymyzyň indiki sanyna bolsa, Aşyk Aýdyn Pir hemde Zamakşar baradaky maglumatlary dikkatyňyza ýetirer. Atabatan TV YouTube kanalynyň mehriban müştaklary. Hormatly tamaşaçylarymyz, online seyahatçylyk gepleşigimiziň täze sanyny biz häzir nerede? Biz häzir ýurdumyzyň Demirgazy künjegine ýerleşen Daşoğul welaýatynyň Könürgünç etrafynda. Ýurdumyzyň Demirgazy welaýatyna ýerleşen Könürgünç taryhy medeni döwlet gorakxanasynyň ýadygarlyklary 2005-nji ýylyň 17-nji sentýabrynda UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdilmegi bilen müňýyllyklaryň şahyady bolan arkeologiýa we arkitektura ýadygarlyklaryny dünýäniň taryhçylarynyň we alimleriň anyk öwrenmekligi we seyahat etmekligi ulu mümkinçilik berdi. Könürgünç şäheri irki döwürlerden başlap şäher derejesine ýeten hem bolsa, Könürgünç türkmen döwletiniň paýtagty bolan döwürlerini has ösen syýasy, ilim bilim, sowda şäher gurulşyk, içerki we daşary gatnaşyk ýaly urgamlarda merkezi şähere öwrülen baradaky maglumatlary köp gabat gelmek bolýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz häzir Necmettin Kubra'nyň ýadygarlyklar toplumunda. Könürgünçdäki Necmettin Kubra'nyň ýadygarlygy 1145-nji ýylda doglan Sofiyizmyň Kubrawylar mektebini esaslandyrjy Ahmet ibn Omar Abul Cennab Necmettin al-Kubra, al-Hawaqi, al-Gurwanji bilen baglanşykly. Necmettin Kubra diňe bir dini mektebiň ündöwçisi bolman özüniň 7-8 sany kitaby, 24den gowrak ruhbagysi bolan tebepçiligi ökdü, Ezber Kuşçy we Naqqaş hökümini halk arasyna tanalan gahrman watançy bolupdyr. Onuň terjime halyny ýazan alimler, şahylar we seyahatçylar onuň Mongollar Urganji çözanny eli ýaragly söwüşip 1221-nji ýylyň 3-nji ýulunda şehit bolandygyny belleýärler. Nur Muhammed Andalip bir goşgysyny oluşy Kubra etdi şahadat meýin noş diýmek bilen onuň paçygaly qurban bolandygyny tasdiklaýar. Necmettin Kubra'nyň üstüne galdyrılan ýadygarlyk Gutluk Timur'un Urganji häkim bolan wagtynda amala aşyrylypdyr. Imarat 4 san otogdan ibaret bolup, öň tarapy Demirgazyga wagtyrylyp gurulupdyr. Bütün gadim Urganjiň 20 goly ýadygarlygynyň diňe şu imarat we 2 minara özleriniň gurulan döwürleri hakda maglumat berýärler. Peşdagyň beýleki ýazgylary we merkezi gapynyň goloýnaky ýazgylar hiç kili taryhy maglumat bermän, olar pirin kitaplaryndan getirilen sözlerdir. Surs haty bilen sırçaly daşa ýazylan hatlardan pirin filosofiýasynyň ehen gelip dur. Peşdagdaky gapydan iňi dördül dialize girilýär. Bu otogda ýene 3 sany gapy bar. Bu kümmete ziýarata barýanlaryň sany ýyl saýyn artýar. Türkmenistana gelýän daşary ýurt seyahatçylar Könürgünçiň taryhy medeni gorakxanasyny uly höwes bilen ziýarat edýärler. Bu mukaddes ýerlerde 12-nji, 14-nji asyrdaky beýik binagarlyk ýadygarlyklary ýerleşýär.
Könürgeç taryhy meden döwlet gowrakanasyna Daşgala, Horezimbeg, Akkala, İlarsanyň ýadygarlygy, Törewe hanymyň ýadygarlygy, Gutlug Timurun minarasy, Ibn Hajib medresesi, Kerwansara ýadygarlygy, Metkeri Meşanyň medresesi, Piryar Weliniň aramgahy, Seýid Ahmedin gubury, Sultan Aliýnyň aramgahy, Daş mesjid ýaly ýadygarlyklar toplumy ýerýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz häzir Törewe hanymyň aramgahyna geldik. Ýöreň ährijämiz onuň bilen tanışyp bolalım. Mehriban müştoklar bilşimiz ýaly Törewe hanymyň aramgahy binagarlyk we mozaika sunugatynyň ajaýyp eseri hasaplanylýar. Bu binagarlyk ýadygarlygy diwarlary renkli mozaika bilen bol bedelen takminan 100 iňe 4 metr meýdan tutýan belentden ýagty 6 gyranyň zaly bilen göreni haýran edýär. Zalyň ýokursyna ýüzüne sünälenip mozaika panosy çekilen. Hormatly tamaşaçylarymyz, bilşimiz ýaly Törewe hanym Altyn Ordanyň hökümdary Özbek hanyň söýgüli gyzy bolupdyr. Ol Gutlug Timur Horerizmde häkim bolanda Törewe hanym oňa durmuşa çykypdyr. Ol dünýäden ýaş ötüpdir. Horerizm halky ony keramatly hasaplapdyr. Bu duýgy aramgahyň durkunyny öz beýany tapýar. Törewe hanymyň kömetiniň binagarlygyny nepise we monumentallyk, kämil binagarlyk şekli we ajaýyp bedegi özbaşly sazlaşýar. Daşyndan we içinden owadan bezelmegi, oýmy görnüşde mozaika bilen bedelen 100 iňe 4 metr töwre meýdany elýän açyk, ýagty, 6 gyranyny zarly guruluş üýtgeşik owadan görkezýär. Bularyň ählisi ören uly ajaýyp gümmez bilen gutorýar. Gümmezden içki bedegi, ýyldyzlaryň we gülleriň nusgalary bilen inçeden bedelen nagyşly mozaika panosydyr. Bu gümmetiň haçan we kim tarapyndan gurulandygy anyk näwelli. Bu barada maglumatlar saklanyp galmandyr. Ýöne riwayetler bu ajaýyp binagarlyk guruluşyň taryhyny, Altyn Ordanyň hökümdary Özbek hanyň gyzy we 14-nji asyrda hökümdarlyk eden Horerizmyň hökümdary Gutlug Timurun aýaly Törewe hanymyň ady bilen baglanşdyrýar. Bu zenan dini idaralary gurmak, rehimlik we dogurçylyk bilen şöhraty iýi bolupdyr. Onuň ady bütün Horerizmde belli bolupdyr. Dep boýunça ol gyzlaryň we aýallaryň arkada ýanjy hasap edilipdir. Onuň kümmeti gelenleriň köpçüliklerini ziyaret edýän ýeri bolupdyr. Olar bu ýere özü toýlarynyň öň ýanyna gelipdirler we nikah gylmagyna ak bata sorapdyrlar. Häzir hem Törewe hanymyň gubry köpçüliklerini ziyaret etmek merkezi bolmagyna galýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz häzir Gutlug Timurun minarasyna geldik. Bu minara Sultan Tekeşiň ýadygarlyginiň demirgazyk günwataryna ýerleşýär. Dünýä dilindäki Kutup minaradan soňra ilkinji ýerde durýan bu minaranyň uzunlygy 60 metre barabardyr. 7 metr belentlikde girelgesi bolup, 145 cm töwrekleýin basgançak bilen ýokary gapdalan aşağı çykýar. Minaradan kerpiç önüminden edilen ýazgy bu desgany Altyn Ordanyň Horerizm welaýatynyň hökümdary Gutlug Timurun we Altyn Ordanyň sultany Özbek hanyň atlary bilen baglanşdyrylýar. Minaranyň 1930-njy ýylda professor Yakubowski tarapyndan okulan Kufos dilinde ýazylan ýazgysyna şeýle diýilýär. İki dünýäniň şaharlarynyň iň bagtly padşah,
Allah onun rehimdarlygyny, keremdarlyk etdi we oňa hakykatyň işigini açdy. Hemde ol kuwatly padşa Arablaryň we Arab dälleriň penakary, älim jahanyň we diniň şoklysy, Islamyň we musulmanlaryň beýgi Gutlug Temur, Necmetdewul diniň ogly. Allah Islamyň ýeňşini arasyna we kuwatly sultan Özbek hanyň häkimeti günlerini bu jaýyň gurulşygyny uzalsyn. Allah onuň padşalygyny uzalsyn. Ýazynyň teksti minaranyň bina edilen wagtynyň takyk çäklerini 1320-1330-njy ýyllar diýip bellemäge mümkinçilik berýär. 60 metr töweregi beýiklikdäki minara köpçüliklerin ibadetkany, meçidinki bolupdyr. Muny Arab syýahatçysy Ibn Battuta hukumdar Gutlug Temur'un Töröwe hanymyň ady bilen baglanşdyrypdyr. Ýylmanyk, oňat kerpiçlerden naqşly örlen aýlawlar Belentesganyň bütün gawarasyny geçip edip bölüşdiripdir. Minaranyň depesinde agaç pörsleriň öýjükleri saklanypdyr. Onuň üstünde bir wagtlar hemme taraplary açyk bastyrmajyk bolan eken. Ol bolsa dekoratiw karniz bilen tamamlanypdyr. Şol bastyrmajykda durup azança adamlary namaza gelmäge çağırmak bilen azan aýtýan eken. Minaranyň üstüne çykmak üçin içerki aýlawly merdiwan bolup, onuň 145 basgançagy bolupdyr. Onuň basgançaklary eşigin ýanyndan ýerin derejesiniň 7 metr töweregi belentlikden başlanýar. Minaranyň gowrusynda kerpiçlere naqşlanan 18 sany dürli iýinlikdäki bogun halkalary bolupdyr. Halkalaryň üçüsi bir wagtlar zaýlanypdyr. Yerden 7 metr belentlikde ýene-de bir hatar köpü hatly ýazgy bar. Olarda Kur'anyň 2-nji suresiniň 250-nji aýatynyň, ýagny Ayatul Kursiýnyň sözleri bar. Halk arasyndaky riwayatlerde galy berse-de, Yusuf Ahmed desanyna minaranyň gümmeziniň altyn guppasynyň bolanyny barada aýdylýar. Orta Aziýada iň belent bolan bu minara diňe bir weýran edici uruşlary başdan geçirmän, eýsem ýer titremegi bilen bagly tebigy betbagçylyklary hem başdan geçiripdir. Hünärmendleriň aýtmagyna görä, minaranyň ozalky beýikligi 65 metr goloý bolupdyr. Ol 14-nji asyryň gurulşykçylarynyň we migmarlarynyň Örgenç mektebiniň adaty bolmadyk ýokary ustadlygynyň ajaýyp şaýatdyr.